Şoňa görä indi bereket-de aýrylyp barýar ary. Bu näme kanuny bähem gurduk indi. Hop. Şoňa görä indi Hudaý Taala aýtýar. Men diýe heleýleri erkeklere aramyşdan çürim halk etdim diýipdir. Heleýleňde diýipdir bir zinet goýdum, şo zinetden ärleri lezzet almaly. Eý jowan, şuňa indi gowja töwekge ediň gardaşlar. Zenana doganlarymyzda Hudaý bir zinet goýupdyr, şo zinat erkekde ýok. Emme heleýde ba, erkegi, adamsy şuň heleýiniň şu zinetinden lezzet almala. Fakat äri almaly lezzet, neňki halykly almaly. Indi şuňa töwekge ediň. Owwalky zineti diýipdir Hudaý Taala, şonuň gara saçydyr diýipdir. Men saçyny halk etdim, erkeklere zinetdir. Şo saçyny gözläp, ülfülleýşini gözläp, Ak ýüzüne gara saçyny dökende, şonda lezzet almalydyr äri diýipdir şondan diýipdir. Ikilenji lezzet almaly ýeri diýipdir şoň gursagydyr diýipdir heleýleň diýipdir. Heleýleň gursagyny men erkeklerine ärine lezzet üçin goýdum diýipdir. Şony zynetdir, äri şoň gursagyndan lezzet almalydyr gözläp diýipdir. Hop. Eý indi jemaat! Biz indi heleýlerimiziň gursagyny şundan şeýlesini tegeläp kesdirtdik. Indi ol biziň öz lezzet almaly ýerimiz zahyr bolup otyr-ha. Ärim, hoý, men falan ýerde bir toý bar, sadaka bar, men-ä şoňa barýan, ýa bazara barýan. Hoş geldiň, a zenanam. Ol zinet almaly ýeriň, lezzet almaly ýeriň açyp barýa-ha. Eý, adam! Eý, är! Seniň lezzet aljak ýeriňden başga ejnebili alyp otýar seň namysyňdan meň namysymdan. Näme diýýäň şoňa? Ozan seň näce jüretiň bar sen oňa ýüzüň tutýaň oň ýüzünäni? Näce sen jüret etýäň oň ýüzünde gözlemäne? Halan iki seň lezzet aljak ýeriň halka lezzet berip ýör heleýleňmiz. Meger halkdan çürim o Hudaý Taala ony saňa zinet berdimi oňany? O ärinden çürim berdi. Pes heleýleň gursagyny açdyrmaň. Näme diýip o heleýlemni erkeklerin ejnebiň arasynda gursagyny açyk gezmeli, ola lezzet alyp durmaly. Meger oň nikahynda ol? Mütässifane, mütässifane. Oň saçy da ýok, oňa saňa lezzet berer ýaly. O barja saçjagazynda ýüzüne dökgede hyýabana çykýar. Ozam öýe gelende-de bir zinetlerini aýyrýar. Nirde bir kirli eginbaş geýip, porsy eginbaşyny geýip äriniň ýanyna gelýär. Äriniň-de täbi tutulýar. Ozam üstüne-de heleý aljak diýýär. Bu heleý alar-da seň üstüňe öje lybas bereni äriň ýanyna. Halka çykaňda, halka baryp kökezmeli bolaňda behterin eginbaşyňy geýip gitýäň. Behterin lezzetli bermeli ýeriň kökezip gitýäň. Emme äriň ýanyna geleňde-de nirde bir nejis eginbaşyňy geýýäň. O lezzetiňi, o zinetiňi äriňe kökez, eý, heleý! Näme diýip sen barýaň halka kökezýäň bu zatlary? Eý, erkek! Seňki-ha o namys! Seň lezzet alýan ýeriň ola kökezip beheýle-beýle. Er-rijalu kawwamun ala-nisa hany? Hany? Hany Hudaý Taala men erkegi musal, musallat etdim diýe erkekli heleýleri diýeni. Pes aziz gardaşlarym, musulman doganlarym, musulman zenana doganlarym. Fakat o zatlaryň zinetiňi fakat öz äriňe kökez başyňa döneýin. Adamlar, gözden şuňa töwekge ediň.